Awganistanda Prezident Hamid Karzai Nowruz bayramy münasibetli halkara festivalini geçirdi. Davara Awganistan bilen goňşy ýurtlaryň ýokary derejeli wekilleri gatnaşdylar. Karzai we Pakistanyň, Iranyň hem Täzeliktiriň prezidentleri regionda terrorçylyga garşy görüşmek planlaryny ýene-de tasdikladylar. Pakistanda Peşawaryň döwlet keselhanalarynyň orta gatlykdaky medisina işgärleri köçä çykyp aýlyklarynyň galdyrylmagyny talap etdiler. Demonstrantlar zähmet haklarynyň adyndan inflasiýa derejesinde ýokarlandyrylmagyny isleýärler. Olaryň häzirki aýlyklary $150 we $200 aralygynda. Ortiýetde Amnesty International guramatynyň aktivistleri ölüm jezasyna garşy protest geçirdiler. Bu ýöriş guramanyň dünýäde ölüm jezasy barada ýaýradan ýyllyk hatawatynyň öňü sirasynda geçirildi. Ortiýetde 1990-njy ýyllardan bäri ölüm jezasyna moratoriy saklanýar. Gürjistanda öňkü prezident Mikhail Saakashviliň tarapdarlary Tbilisiň prokuraturasynyň öňünde jemlendiler. Saakashvili bu ýere öňkü premier ministri Zurab Jvanyanyň 2005-nji ýylda zäherlenip öldürilmegi we 6 ýyl mundan öň oligark Badri Patarkatsashviliň ölümi bilen bagly işleri degişli soraga çağıryldy. Emma Saakashvili prokuratura barmady. Minsk'te Belarus sunugatynyň 10 asra atly sergi açyldy. 500 goly eteri öz için alýan sergi Bizantiýa eýämine degişli zatlary hem öz için alýar. Iň meşhur eksponatlaryň biri 10-njy asra degişli prawaslaw hristiýan hajynyň nuskasy. Bu haj 2-nji jahan uruşunyň dowamında näwelli bir ýagdaýda ýetipdi.